Hemen salam. Bugün abzorda Lexus ES 300. Официально bu Lexus'un 4. pokolenyası 2 tane olanlar. İmini bu kuzovda 2001'den 2006 yıl aralığına çıktı. 2004'te restyling oldu. Mınımız bizim 300'lük restylingleri 332 diyendir. Bu maşinin arada men podrobno obzor çektim. Lexus ES 300'lük bilen 330'luk tapawudyny görkezdim. Kanalga badyr geçip arkaýyny görüp bilýäňiz. Häzir bolsa bu garlawatçyga obzor. Maşin ideal sostoýanyda sorayanlar üçin res gaýdaýyn. Hemme bir kaserine degim yok, aýrabak çykmadyk maşinler. Kime gyzykly bolsa aşagda nomer, elbetde bu maşin satylýar. Häzir dolja obzor edeýin, ondan soň galan maglumat aýtjak. Bu maşinimiz bizim 3'lük motorda gelýär. Şu maşine gyzgaça aýdanda ideal dut kemer diýsen bolýar. Bizde dut kemerini alýasa, alyp bezäp şuma izolýasiýa dep sürýär. Bärde bolsa şodatlaň hemmesi zavod edilen. Daşyndan seretseň bir dut kemera meňdändirim kuzowda seredin. Bu maşin başta çykanyna edil dut kemerlerle deňrek geldi de. Indi Lexus'a bilýäňiz, Toyota kompaniýanyky Lexus. Ýöne o premium maşiny, Toyota kompaniýanyň premium maşiny. İsteseňiz siz ardanrak dut kemera alýaňyz, isteseňiz pul köpräk berip Lexus alýaňyz. İçiniň zapçaslary paşdy dut kemeriniňki köp zady. Bahasam edil şoňalak dut kemeriň zapçasy bilen deňdir bulan zapçaslary. Edil daşynyň detallary elbetde bolmady, ýöne içiniň zapçaslary şol burda. Ýa-ni aýtdym 2001-nji ýylda çykarylyp başlandy olanlar bu maşin. Ondan soň 2003-de restyling bolanlar. Restylinga bilýäňiz uje nämeligini her videomda aýtyp geçen. Abnawi edýärler, öýüňizde edil remont edýäňiz, şoňalak ýöne köp restylingda öňkü videolaryň birini aýdypdym, motor harap boldy ütke. Bärde de edil şoňalak ES 330 da bilýäňiz. Şu maşin bilen ES 330 ikisi bir zat, kuzo da, temme da bir zat. Faralar ütke, bumper ütke we motor. 3'lük gelýär olar, bular bolsa 3'lük gelýär. Lexus 330 bu maşinin restylingi dikitdendir. Aýratyn pokoleniýa däldir. Bular 4-nji pokoleniýa, 300'lügüm, 330'lügüm 4-nji pokoleniýa dikitdendir. 5-nji pokoleniýa uje men sürüp beren Lexus'um ýalyk Lexus 2007'den başlaýar, 2012'a çenli olur diýendir. Wapşe şu Lexus başta çykanyny bilýäňim näp çykan? Toyota kompaniýasy özüne bir premium maşin çykarmak isleýärdi. Eýlekler bilen gowy konkurens etmek üçin. Özleri diýenne ingo maşin çykardyk diýip, sonra Lexus çykarýandyr. Şoň üçin Toyota bilen Lexus deňýändir. Mundan dut kemeri has gowa diýendir. İkisini deňeşdirmäň. Toyota, Lexus başka klaslar. Toyota budjet varianty, ardan varianty, Lexus gymmat variantydyr. Şol burdadyň ardan varianty we gymmat variantydyr. Gymmat variant pastiýany gowy bolýar. Ýöne Внешний вид dersiňiz häzir. Внешний вид elbetde dut kemerini men özüme moğdan öýren bu maşindan. Ýöne sürüňde yumşaklygy, ýöreýişi, şuma izolýasiýasy bärde has komfort. Men ýa sürdüm, aýlanyp häzir size de görkezjek maşiny. Süremizde görürsünüz nähilek içine motoryň ses wapşe eşitilen option şuma izolýasiýasy zady gowy, rul jeňiljek, sürülüşi, ýöreýişi, ýol tutuçylygy gowy da ählapdalyň dut kemerinden. Näme üçin imini dut kemerinden deňýär? Bahasy şol bir zat. Dut kemeri bilen şu maşynyň bahasy deň. Full dut kemeri alýaňyz siz ýa-da Lexus alýaňyz. Bular uje full gelýändir. Lexus'un paşdy hemmesi ýene lukly gelýär. İçine bir kısan badyr, zakazny luk halamayan adamlar üçün daşar yurtda çykanyna özleri zakaz edýär luksuz diýip. Salon bilen tanıştyraýyn sizi. YKK-myşyň açar start stop bolansa has ideal bolardy. Ýöne uje 330'da start stop gelýändir. Olanlar bärde gatgo komplektasiýa, zavodskoy setkasy we pamyat sиденья ba we navigatorly gelýändir. Zavodskoy monitorly şuňalyk zavodskoy navigator gelýändir. Diňe ingo komplektasiýasyna badyr ol. Bulan torpedasy edil dut kemeriňki ýalyk. Materialam şol görýäňizmi? Dut kemeride ba kesel bärde de ba. 300'ün, 330'ün dut kemeriň şu arabagyň ýüzjaşy açylýandyr. Onam kileýlet bolýar, mesele ýok, ýöne şolun kesel pastiýan açylýar. Bärde hem aýrbak ýerinde özüňem görüp oturansyňyz, rul aýrbak,
Tarpeda ayrabak yerindedir. Hiç yıl ayrabak çıkmadık maşin. Setkacı berde kalır yarım, düşür yarım, knopka var. Elbette klimat kontrol. Podograf sideni elbette badır olanır berde. Yöne vilçiliyatsa sideni yok. Avtomat korobka elenir bular olanır. Chiptronik derler. Berde din avtomat. Maşin 120 000 probek geçen şu maşin. Sostoyaniyasından özüňiz görýäňiz. Serdiň berde halanda admy? Çıkka akuratınca. Gow kaçsın edilen na maşin, rälne kaçsın edilen. Dut kemir alanından mın alanın müngese o. Yönü bir öňünden odan ýer maşin. Gaptalna zadana dut kemir meňlep dur. Gow yönü biraz şu maşin öňünden halamak. Ve hokman turutda komentar edýäň. Dut kemir alýaňyzmy full ýa-da şuňa alçyk Lexus alýaňyzmy full. Bu da fulldur. Berde şuňa alçyk patstakanik çıkışyna seredin. Maşinne bir zat da aýtmaly. Hiç ýyl takyrdy ýok. Hiç ýyl sürýän ol. Hiç zat takyrdan salonda. Şoňa gow saklanýan maşin. Berde şuňa alçyk barjagys. Beýle barda çok. Zawod koşuň alçyk mebel gelýär. Opşam edilen materiallar priatny. Koja, rulnyň mebeli, opşam priatny edilen maşin hiç ýyl pretenziýa ýok. Ruly şeýle kontrol et bolýar. Bu ýöne mehaniskidir. Biziňki ala knopka däl. Şunu alçyk mehaniski. O da gowy. Şu ruly aşak baktyryp sürmän gowarýan. Siz näle sürýäňiz? Käbiri şeýle sürmän gowarýar. Şeýdip käbiri biraz ortarakda goýar. Men iň aşagyny goýan. Iň aşagyny goýup şeýle spokojny ýatyp sürmän gowarýar. Siz näle sürýäňiz maşin? Hokma surat ýazyn komentar. Üýtki sideniýalar udobno bolanlar. Edil dut kemriň giňligi ýalyk maşynyň giňligi. Giňem däl şondan daram däl. Edil şo boluş. Udobno ýöne sideniýalar gat udobno. Lexus'da oturan bildirýär. Maşynyň sideniýalaryň sostoýanýasyny serdiň zawodskoýdur hiç ýyl tikilen, ýyrtylan ýeri ýok. Arassaja emezady. Berde şuňa alçyk kondisioner üfleýän. Diňe full dut kemirlerde gelýän şo. Bularda bolsa ba. Zawodskoý çykýan şu setkadadyr. Çykýandyr, galdyrmak, düşürmek gerekkä dut kemirler akýalar. Knopkany basyň, öz galdyrýar, knopkany basyň, öz düşürýär. Bagajnik edil dut kemiriň kýalyk. Onun biraz ulurağım bolup biler. 410 litr. Seredin arassaja bagajnik maşynyň ýagdaýy gatygowdur. Ruşnoy ýapylýar. Lexus'un şunsa gowlay. Elbette berde üçlük motor bolanır. Bulan 3 üçlügi ammadyr. 3 üçlügi uje 2004'den başlaýar we restyling edilen 2 tane rol. 2003'ün soňuna da çykan wag bolup biler. Ýöne 2004-2006 2 täder. Üçlük motor 210 atym güýji, ýöreýişi gowy, häzir görkezje onu. Edil üçlük dut kemir näle ýörýän bolsa berde de şoňalyk. Ondan hasam gowy ýörep biler. Serdiň oglanlar arassaja motor, kapoda serdiň arassaja svarka edilen ýeri, kesilen ýeri, çatylan ýeri hiç zat ýokdur. Bir kem şuň start stop ýok. Otlan şuň görkedeýin men size. Öýräňizmi? Şu at motor işläp durýar, motoryň sesi içine eşitilen ok. Gaty gowşuma izolasiýa edilen oglanlar, gaty gowşuma izolasiýa. Nesir göreliň. Howpsuzlygy ýatdan çykaramdok. Pamit sidene diňe bu waditel gapdalyna badyr. 330'larda, ýani restylingda passajer gapdaly gelýän, amma gow komplektasiýasyna ýöne berde iň gow komplektasiýasynda da şuňalyk diňe waditel gapdalyna bar. Süreliňmi? Näle görýär? Näse görkedeýin. Göreşmi öýräň? Lük çalışmalarymı ýapýar. Ýöreýişine sözde oglanlar maşynyň mesele ýok. Ýöreýişine gaty gowy ýörýär. Üçlük dut kemiri näle ýörýän bolsa, köpüňi sürkürdiň da şonu. Şoňalyk ýörýär, ondan gowy ýörýän bolup biler bu. Yumşaklygy dut kemirden has gowy. Dut avalon bilen deňeşdirip biler bu yumşaklygyny. Ýol tutuculugam dut kemiriňkinden has gowdur bu. Imini näme üçin deňeşdiren dut kemiri bilen bahasy şolurda. Full dut kemiri bilen şoň bahasy şolurda şondan. Men özüm Lexus'un fanady boldum oglanlar bilýäňiz. Men gowaran Lexus ýöne realna budjetiňe görä, puluny görä iň bir dastoýan maşynaň birimi kaydy pikir edýän Lexus. Sizem ýazyn komentarda BMW, Mercedes diýip ýazjaklar bolar. Palibomu, Audi diýerler, Germaniýa maşyny gowarýanlar çykar ýazarsyňyz. Düşünýän siziň ýagdaýyňyzda. Ýöne berde pul. Men häzir 2022 Lexus ES
gu komplektasyny täzejesini $70.000 alýan olsam da, boýan täzejesini $200.000 alýan da. Ya $150.000 kesse gymmat alýan. Onu şondan aýdýan men. Puluna göre iň bir dastoýan maşynaň birdi Lexus. Biraz uja garankla urady. Enne noldan 60'ın barlalyň. Öň galyp gowy görýär. Mesele ýok görüşini. Täzeden dron ýerine de barlalyň. Mesele ýok. Reska çykýarmyş. Maşynyň motor korobkasyna hiç söz ýokdur olanlar. Ýörüşini, hadawoy, yumşajuk hadawoy şun geçilmedigem. Ýöne görýäňim hadawoy näl yumşajuk, ýekeje ses edýän ýeri ýok hadawoyna. Degim ýok diýen bolan ki, ay degim siz maşyna meýle beýle diýip ýazýanlar bolýar-da. Gelip görüp bilýäňiz we gelip göreniňiz üçin hiç kim pul alanok, şoň üçin arkaň gelin görüň. Äder ýene bir zat da aýra bak çykmadyk bolsa, oja degim ýok diýip hasap edilýär. Äder kapot, krel mysal üçin çyzylan bolup biler, ýa kapot çalşylan bolup biler. Ana oň zatlar degim hasaplananok, ol normal zat. Şo daşynyň zatça, şondan şoňa görä aýdylýar. Äder kapot çalşylan bolsa, sen geleňde görüp bilýäň şoň kapotyň çalşylanyny. Biziň pastiýanna büdürsidir ýerimiz bar. Herden yumşaklygyna. Men bu maşyny gowurdum dogry aýdaýyn. Birinji gowuranyň sebäbi gara renk. Ana şo. İkincim yumşaklygy. Men bezelmedik 300 sürüp görem. Onu tak. Men süren 300'den bar bezelen ullukan diskada zatdy. Onun 1000 ýyllyk yumşak durýdy mokdum. Men hayranım bunu sürdüm. Bu läder zavodskoy pasatkasına bu hisat ellenmedik. Onun zavodskoy zadyna pasýan yumşak bolýar. Häzir men liçni özüm alsam şu maşyny, men bir açyk pasatkasyny ýitgederdim. Bilýän, bir açyk çökerdim maşyny, göneldirdim, öňü izi deň bolsa gowaran men maşyny. Şoň ýaly ederdim. Hökma suratda polirovka etdirirdim. Gow edip edilmeň özüm alsam we diskasyny çalşardym. Bilemok näl diska goýjam da, ýöne bir başgarak bir spitsa diska meňdeşirak bir diska goýarym kam diýen. Bezerdim däre opşy özüm alan bolsam maşyny. Atak bu maşyn satlyp men özüm üçin de men uja maşynym bar. Şoň üçin kime gyzykly bolsa aşakdan nomberler arkaýyn habarlaşyň. Maşyn gowy oglanlar ähli gapdallaýyn. Ýol tutujylygy zady gowdur maşynyň hiç mesele ýok. Bir maşyny halamaýan zadym şoň öňünden widi. O diýen halamagana dogry aýdaýyn. Gowda hemme gapdallaýyn bir şu öňüniň fara şeýle gidýär. Şonu biraz başgarak eden bolsalar has owadan berdi. Ýöne muňa faralaryndan polirovka etdirmedi. Öňkü faralar bar. Şonu polirovka etdirmeli maşynam pol polirovka etdirýär. Wapşe ýanyp durýar. Zavodskoy kraskasy hiç eli kraska zat degen detali ýok. Menden maslahat. Imni bu maşyny üçin aýdamak, opşam. Lut Camry alanyňyzdan häzir bahasy bilýäňizmi? Şu maşyny Lut Camry'den deň full Lut Camry. Lut Camry alanda mun alanyň has gowmy hadip pikir edýän. Ýöne elbetde Lut Camry'ň söwdasy has gowdur. Edil siz alyp satar bolsaňyz, onda size Lut Camry alyp satsaňyz has amatly bolar. Reska geçýär zatda. Ýöne özüňe sürmek üçin bu has gow eken. Lut Camry has populyarny Türkmenistanda. Lut Camry'ni bizde has owadan görýärler. Bizim kursumuz şu Lut Camry'ni has owadan görýär. Dogry. Men özüm Lut Camry'ni mundan owadan görýän. Oňa mesele ýöne komfortda bu has öňde Lut Camry'da. Bu maşyny alsaň gow atma olanlar. Salam. Gowmaýar. Bu maşyny alsaň birinji bilen polirovka etdirmeli, gow edip faranam. Onuň ilk faralaryny 2005-nki, 2006-nki goýan 330-nki. Wapşe owadan bolýar. Gata owadan bolýar. Imin ilk faralar öňküler hokmanna. İlk farany etsen gata owadan bolýar. Ýöne çalşasyň etse polny 330 euro bolýar. Внешний видни. Restyling taşýar tak, ol has owadan rak внешний видda. Bizde şonu kän öwrýärler 300'löri, 330'lukları. Yani diňe daşynlar, ýani farajyklaryny bumperini çalşýar. Şo sebäpden bulan farasy, bulan bumper arzandyr 330'lukdan. 330'lugyň ilki bir farasyna 1000 polny 4 farasyny alyp bolýar. Şoň ýaly bulan farasy arzan, 330'lyky gymmat. Restyling edilen we hemme kişi şoňa öwrýär-de. Option Sproscan-da näçe bir zatda Sproscan bolsa, şoňa öwrär-de bahasy gymmat bolýar. Lut Camry, Lut Avalon bizde Sproscan-a şoňa öwrär-de bolan bahasy ýokary. Bolmasa bu maşyn müňesse gowy. Lut Avalondan hem Lut Camry'dan hem özüň sürmek üçin
Kire üçün elbetde du tawla 99 tawla 96 tawla o giýinje de. Bu maşin olsa diňe özüň üçün. Iň gyzykly maşin gowkeny bahas näçe diýjekler. Baha $8500 oglanlar. Skitka ba, alalaşyk ba, mesele ýok. Galanam siz öz bahalaňyzy hötürläň. Iň ýokary baha hötürläňizde satyp bolýar. Kommentariýada ýazyň, auksion edýäs. Ýazyň, kim näçe bermäge taýym şu maşin üçün. Ýazyň, men plança berjek, ya öz pikiriňizi ýazyň. Şu maşin plança diýýär. Onuň edil biziň diýen bahamyz ol. Gelin görün göwnüňiz ýarasa skitka etip bolýar, mesele ýok. Imna bu maşinde skitka badyr, öz elimizde muň bahasy. Şoň üçin arkaň habarlaşyň, aşagda nomer. Jaňlaşyň, WhatsAppdan ýazyň, isteseňiz daşary ýurtda bolsaňyz, Türkmenistan içinde bolsaňyz, arkaň nomera jaň edäň. Ana şuňa alap zor bolýar. Lexus 300'lük barda näme aýdyp bermek bolsam, hökman suratda kommentariýa edäň. Bärde bu ütköçük aýdyp berýär adam ýok. Ýa-ni pokoleniýasyny aýtdym, motor aýtdym, bolu bu ütköçük zady ýok da, onu muny gorkadyp. Köp aýtjakladym, men uje öňkü videolarymda aýtdym size. Şolurda gaýtalap oturman, şoň üçin gysga çap zor boldy da bu. Maşin bakatyna diýýäm diýen okma suratda kommentariýa ýazyň. Ýene menden prosta pratik maslahat. Özüňizde sürmek üçin häzir Dut Camry ýa-da Dut Tawlany alanyňyzdan Lexus alyň. Müň etse gowken üçlük. Men o diýen bir zat edem okdum da muňa ken ünsür. Bunu şu gedek alyp gow sürdüm da etdim. Otay gittik, butay gittik, mara edip geldik. Ýöne özüňiz alyp sürüp göreň, goňşuňyzda, jiňizde, doňyňyzda bolsa, alyp bir sürüp göreň. Bolu Dut Camry'dan höwesiňiz açja gön alýaňyz şu maşyny. Ýokma suratda barlak görüň. Kanala podдержка etmek isleýänler, kart nomerler aşagda duranlar. Kim näme podдержка etmek istese arkaň urat bileňiz. Isteseňiz bärde YouTube özüne super spasibo var, şona form dediň, sponsorluk form dediň, tapaýok özüňize. Näme udobny bolsa, video göwnüňize ýaran bolsa, ýokma suratda like goýuň oglanlar, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyzdan paýlaşyň, yüzüňe ýeteliň. Особенно şu dostlaryňyzdan paýlaşyň. Maşin bilen gyzyklanýan oglanlar gatken, maşin bilen gyzyklanmaýan oglan 1-2%'tir. Galan maşin bilen gyzyklanýar. Şoň üçin hökma suratda maşin bilen gyzyklanýan dostlaryňyza ugradyň. Kim şuňa alçyk Lexus arzu etip beren bolsa da her biriňize nesip etsin halal zähmet çekip halalca pul almak. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.